Assalamu alaykum mehriban tomoşaçlar. Bu sürpriz. Daşoğlu vilayetinin Saparmurat Türkmenbaşı etrafının Aşır Qaqaba ýadyndaky şäherçetinde ýaşaýan Qaqşy aganyň bugün doglan güni. Biz ýörýte Qaqşy agany 65 ýaşynyň dolmagy bilen mehriban ogullarynyň adyndan, ýagny Şeyh Muradyň adyndan, Öwed Muradyň adyndan, Söýüniň adyndan gutlap barýas. Qaqşy aga ýaşyňyz uzun bolsun mehriban ogullaryňyň adyndan size iň süýjü arzularymyzy ýollaýas. Nesip bolsa ýigitlerim näme atajona tagaman gowuşup bir agdy bir bagtly ýaşamaklaryny beýik bir bardan dilek edýär. Şular ýaly ogullaryň badygyna Qaqşy aga hemişe şükür etmeli. Ogullara näme diňe malades ýaýmak galy. Janyňa sag bolsun ýigitler töweleme, özüňiz. Assalamu alaykum mehriban adamlar. Hemmäňize ne dawraly günne, toýly günne, Qaqşy aganyň döwletli ojagyna, ýani doglan gününde hemmäňize hoş gördük diýäs. Agam hoş gördük diýäs. Toýlar gutly bolsun, gapyňda diňe toý bolsun, şatlyk bolsun, ýaşyňyzam uzun bolsun Allah'jan. Çağıjyklaryňyzyň diňe gowullaryna gowanyp begenip ýaşaň Allah'jan. Biz ýörýte taşar ýurtdaky ne mehriban ogullaryň Öwed Muradyň adyndan, Şeyh Muradyň, Söýüniň adyndan gutlap geldik. Ilki bilen olaryň adyndan size bir gow arzularymyzy ýollaýas Allah'jan. Şolaryň diňe gowullaryna gowanyp begenip ýaşamak ömür boýsy nesip etsin. Umyt gülenje size mutlaýas. Gapyňda diňe toý bolsun owa. Indi şahir diýär, ýeňsäňden ýel qakyp geçer, qaqaň başyň sypamasa. Ýörep barýan ýoluň öçür, qaqaň başyň sypamasa. Durmuş taýlar öz merdini başa täz etmez her kimi, iller götürmez derdiňi, qaqaň başyň sypamasa diýär. Şonuň üçin Qaqşy ilmidama janyňa sag bolsun, başyňa dik bolsun. Näme geçen sany jowlaryň içinde ýadyma düşýär. Umyt gürelejanyň doglan gününi gutlap geldik. Ene bugunam nesip edenden siziň doglan gününi gutlap geldik. Ene diňe bir arzu däl, ýörýte süýjülük torty mehriban ogullaryňyzyň adyndan size sowgat. Ýardam bereliňizler. Ýardam berýäs. Qaqşy aga ene size ýörýte mehriban ogullaryňyzyň adyndan. Mehmanlar gelin bir el sarp gollalyň şolawdan pursatlar hemmäňizden haýyş edýäs. Allah'jan her kime nesip etsin şeýdip çağalarynyň elinden sowgat almak. Gelecekte nesip bolsa kış pasly. Edip geýersiň toýlara gaýagam janyň sag bolsun. Geldi owa. Alagam. Ene bulam sowgat bu satyjydan sowgatdyr ene şunu alan kommersantym saňa sowgat etdi ýani. Balyam agam. Ene bulam ýörýte telpek owa saňa agam. El sarpalyň. Umyt gürüňize sizden boş goýmaly diýip mehriban ogullaryňyz ene şu Gülüpege size sowgat edýär. Bir el sarpalyňla ýene bir ýola. Aýtyp bolama. Indi Atenanyň alkysly arzulary öz mehriban ogullary üçin beýan ediler. Elbetde Jeyhun Production'am ýadga geçirer. Sawol taňagan gelen hizmetiňize. Size sawol köp sawol näýär? O ömrüňiz ýok bolsun. Gelip durun. Jaňy sawol minnetdarlyk bildirýän. Ogularyň Öwed Murad, Şeyh Murad, o Söýüniň adyny hemmesine gutlaýan. Ulam jallar sawolun tamaman o işleberdiler. Oňa bolgoý. Sawol näýär? Benim şeýgotlaryma goşulýan. Süýçlerleri çağalyň jan sawolun tamaman gül oýnap, şeýlallar Allahdan aýsyn. Daýy ýaşyň uzun bolsun, göröliň ýaşyny bersin. Daýy ýaşyň uzun bolsun. Aramyzda çağa çyklaň, agtyklaň, gelleň, oglaň bagtyna gowanyp ýaşa. Uzak ýaşa. Qaqşy ýaşyň uzun bolsun, görjeňmi damaga bolk bolsun. Papanjan ýaşyň uzun bolsun, görjeň gowy bolsun. 65 ýaşyňdan gutlaýan, ýene 65 ýaşy o da ömrü bilen dileýän Allah'jan gowulun we şeýde oturaýlyň. Nende bilen bagtly ýaşa, biramyz. Geýiň adynam gutlaýan taşeruty işläp gören. Towdum mamaskalam adynam. Qaqşy ýaşyň uzun bolsun. Göz ýaşly 100 ýaş dileýän.
Kaksağa yaşımıza kozun umut geleceğim bilen mutama bağışlayasan. Hakancan yaşınız olsun. Ennem bilen bir ömür bahtlı yaşa. 65 yaşın kutlu olsun. Artıklan arasında, çağılan arasında emin. Bahtlı ömür uzak yaşa. Kaksağa yaşımız imam görüğlün yaşını verin. Ağdı veriyorsan. Kakşda yaşınıza kozun umut geleceğim bilen taçanı toy edilsin. Kakşda yaşınız olsun. Toy dikkeleli. Papamcan yaşınız olsun, göreceğin kovuluk olsun, el midama gülörüydün solmasın. Kutu yaşınız olsun, göreceğin kovuluk olsun. Kovudum ben. Kakşağa gelce uzak yaşan canına sağ olsun. Tüyncan toyuna da hemmemi de bile oturmak desiversin. Gelin oğullan hizmetini görün, aktıklarına da kuvanın. Ne yaşmaklı gellerin adını ödümüz kutlayaz. Canına sağ olsun. Hep sağ olun. Soğut koşuruyorlar. Kutlayacak mı? Soğutların koşurup bolsalar ondan sonra yine bir yola ardılar beyan ediler. Köp sağ olun, soğut koşuruyorlar. Toyunuza kaysın. Kakşağanın adından, umut gürgeleceğinin adından hemmede sağ olsun aydiya sallacan kapıyında dine toy olsun, şahatlık olsun. Köp sağ olun, serpaylar için gel dost kutlap bere. Kakşağa yaşınız olsun, göreceğin kovuluk olsun, görüğlün yaşını versin. Eten canın, söyün canın toylarına da şeyde oturmak nasip etsin. Kapıyında dine toy olsun kakşağa. Sağ ol amin aydarыңız gelsin. Ananı suyuculuk tortunu keselin kutlap bolanmasanız, bana ya kutlayacaklar. Olun suyuculuk tortunu kesiyaz, Bahtiyar Atena bilelikte suyuculuk tortunu kesiyar. Yine bu nesip edenden 78. surprizimizde Ceyhun Production bilen bilelikte yazgı ediyaz. O 43. surprizim olsa umut gürgeleceğin geldik. Yine bu nesip edenden 78. surpriz Kakşağa sizin payında düştü. Nesip bolsa 100. surprizim ama mutluyup biz internet sahipamıza koyuptuk ve bizim sahipamıza koşulmalı, ağda olmalı. Ceyhun Production YouTube kanalına. Canına sağ olsun. Her bir Türkmen ocağında, Ağzıvir maşgalasında, Kahraman arkadamızın, arkadalı Kahraman serdarımızın sayesinde toylu güller, şahatlıklı güller köp bolsun. Kakşağın yaşınız olsun. Elime dama gülük gelip gülük demet otur. Kutlu olsun yaşın. Kakşanim yaşınız olsun. Görüğlün yaşını versin. Umut gelinem senin yaşınız olsun. Hemmezin çağalın bahtına konup yaşa. Dadamcan yaşınız olsun. Göreceğin kovuluk olsun. Elime dama. Toy. Toymuzun en yattan çıkmacak suyucu pursatları, oğudan pursatları, Öwez Murad'ın adından, Şeyh Murad'ın adından, Süynün adından yollanan suyuculuk tort kesiliya el şarpyaz oğudan pursatları şeyini. Canına sağ olsun. Ece ak süt verdik, hem mehir verdi. Emma kakamızam şonşa söyyenleri. Ece gice yatman hudilen bolsa, kaka gicelerine kala olanları. Kaka olmak yengil serpaydan ahırı. Kâ mehirli, kâ gazaplı olmalı. Çağı terbiyesi nazik mesele kâ sögüp, kâ söyüp, öwsüp görmeli. Eze hakta kân yazılyar goşgular, kaka hakta kân yazmağın hajatı yok. Yigitler, dine kakanızı şuyunu, gow oğul bol, kaka şondan özge zat İslam'a oktuya şahir. İnni şoğulaydımda tansalar davramıda devam ediyar. Yörüyte bugün davral toy münasibetli Kakşağanın doğulun gününde 65 yaş doğulun gününde Bağışımal Karaş Murat Karaşıp oğudan aydımları bilen davranı devam eder. Ehli mihmalları olsa tans meydansa tanta çağırıyat. Karaşan baştını. Xana ähli mihmanlar ortaatanda çağırıyat, yürüyte tansaydın sağlar bilen devam ediyat. Hemme jamet sant ediyat. Fay ähli. Xana hemme jamet sant ediyat, yürüyte tansaydın sağlar bilen. Acıyor kokluyorum, arada bir kalbimi yokluyorum. Cennetten çiçek mi topluyorum, herkesi sen gibi kokluyorum. Ama sen başka bir kollarda, sana sarhoşum bu yollarda. Kaybolma
Şekerim benim of of o nazını yerim. Hadi gel bir şeyler içelim, kendimizden geçelim. Şekerim benim of of o nazını yerim. Hadi gel bir şeyler içelim, kendimizden geçelim. Hadi gel bir şeyler içelim, kendimizden geçelim. Şekerim benim of of o nazını yerim. Hadi gel bir şeyler içelim, kendimizden geçelim. Şekerim benim of of o nazını yerim. Hadi gel bir şeyler içelim, kendimizden geçelim. Hadi gel bir şeyler içelim, kendimizden geçelim.